Yigitler, dolandırışınızda az kem alcırayanız. Sizden tek tayinlanmalı. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Halipa selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Seyin ağlan gidişi oğu mu? Yaxşı, olacak. Fettar. Hanı bir yaşlığı yatlalı. Size qarrılığı boynanmak gelişmeye Halipa. Qarrılık sana gelse diyecek olyan mı? Kerim Kıyadıç. 100 götürüm finanla tayyar. Yor onu. Fettar. Erkirek yapır. Uçoruyordun dolandıray. Düşünme. Fettar. Atıvır qarrama anırtan. Tengem so yaşlığın. Ben bile uçora müntün. Derrev alcırap başlayan. Kerim Kıyadıç. Halipa hemişe Halipa olanır. Şägir talipatından oldurmasa kär iter. Yaş uçormanlara da gatı darış verme. Olara halipa bol. Enniden özün halipağı. Kaka bana uçur yatak berey. Uçur yatak geleceğim oğlum. Hava men uçurmam ne olacak? Bol ya oğlum. Eğer ben sana oğlum çocuk yatak vereyim. Ana uçur var ya. Ine men kepterziklem. Wagtlaýynam bolsa hoşlaşmaly wagtymyz gelip ýetdi. Menem edilse diýaly alasman uçman niýet etdim. Inennem şu arzuwum hakykata urmaga barýar. Nihip bolsa biz ýene görüşeriz. Maksat kaka sen o koýdyňmy? Oho Selimcan. Gel Selimcan, gel ana yanıma. Ay berekella. Näme diýdiň Selimcan? O wara maksat kaka o koýdyňmy? Howa Selimcan. Asyl sen meni dinläp oturan ekeniňde, ha? Selimcan. Şu kepterleriň barysyny sana tapşyrýan. Aha. Olara wara. Gowser etkin bolýam Selimcan. Han yoran Selimcan. Yer öýe baran. Oğlumu ine bal. Me. Ene ona mermaňa? Ine bide gowurdak ýersiň oğlum al. Ejejan. Bu atlar gutoransaň meni isa diýmäýinmeje. Utorda yeni iýererin oğlum, arkaýyny iýer. Ejem alada çyllygyny. Men gatyda öýdem aga, paýtagta ýa eje. Onsoň men ýygy-ýygydan gelir durar eje. Maksatçana çörek pişirdim.
Gelnece. Bollu gelnece. Getir yine bir cecigin salay. Artykmaçlyk etmez. Gelnece. Salamu aleyküm. Älik salam. Sağ gurgun kıyas. oturmasaňyz. Şükür Allah. Ay tu ölümü. Tile beydip oğluňyzda jemleşençäňiz otlol owanyň deňinden geçip gidýär. Hansartlaşa görüň. Kıyascan jigim. Tenim dehmet ruhuduna çıkıp iniň bilen bilejegi däýmeli keninde. Ay yok gelnece. Bu wagt işim gydgylanyň wagty. Bu wagt men zähmet ruhudan alyp bilmen. Onuň maksat oğlan däle. Oň ýanyna dosty Perhadamma. Ejejan, men sen gözüňe elmide ama sağa bolup görnýän näçe. Men uloldum meni öýürüň diýjek bolýarmy? On nise näsin aýdýan? Anha öz synpdaşy. Peri ýalygy gökherjan. Bäh, Gözümizin ýetip duran ýere. gelnece may. Ýene öňküňe başladyň da. Biz bu zatlar guruluşdyk ha öň. Ağam salamu aleyküm. Ha, kıyasa sağlık mı? Şükür Hudaýa. Oğluk Sağ mudur? gurgun oturmasaňyz. Oğul gelin doğraydı ya. Ene taň borçy oğulny öýli işletmekdir. Maksat san inim. Maňa da täze täze zaý berýärler. Tuğul. Nefiyesin ağam. Maksat san. Ağam bilen gelnejeme ir ayak boljak gelin gerek. Oğlum, belki kejirlik etmeyen ağaň diýeni bilen bolarsyň. Eje, gelnece. Ağam, meni öz söýmeýän gyzma öýürüp bilmersiň da. Hay. Mene ataň pahyryň ýüzüne gelip, "Ýogum" diýip bilmendim. Wort töýerdiler. Enhännem perdentlenme gözüm düşdi. Henide çenini çeýilbäri ejeňiz bilen aňratyr bäri otur diýişilen ýeri ýokdur. Kaka, men maksat tutundum. Men okujak, uçorman boljak kaka. Hay oğla, uçorman boljak diýen bolup näme? O waňda howa mendili wamy? Bolmasa bolar da kaka. Öň demir ýolam ýokdy da. Bolla. Hormatlar kydagymyz, şäherlerimiz, owalarymyz gün saýyn özgördi. Ara raýyňdan gaýtjak dälle. Uçuver. Ýöne kän. Aýaňy ýerden üzmeseň agow wart ogul. Durdum rada, salamu aleyküm. Ha, Perhatça sen mi sağlık mı? Maksat öýdedirli. Öýde giyiriver. Salamu aleyküm kıyasa. Wa aleyküm inim. Salamu aleyküm enje. Älik salam Perhatjan. Maksat näme sen entegem taýar dälmi? Taýyn. Menim saňa garaş oturdum da. Ýörünni gidel taýyn bolsa. Han ýöräliň. Ine gyýdym daýlan. Oho, hanmyň mor. men Gelin tamam. Maksat jym diýmek gitýär-de. Ine bir saat wagtymyz galdy. Beý düşüp dursak otly owamyň deňinden geçikýär. Han ýöräliň saltyrak. Akçagy. Gel Oğlum gyýdym. maksatjan, wagtly watyny iýip Olya sağ olun. Tutarına mark gitan oğul. Awol kaka. Tamam gidip gelçiyim. Aman gidip gel oğul. Oo! Men seni taşıran dostum gelipdir. Näetdiňiz? Geçdiňizmi? Geçdik do. Oo, onu diýmek akşam nahar tenden nä? Gurrun bolmaz. Bolly men turgunlaşyga bark gaýdaýyn. Bollu ýokman dost. Men gelýänçäm gidäýmän. Bollu. Hiç ağalaýmagyň o. Maksat Perhada bir aýtdyňmy? Perhada bolsamaly, hökman bolsamaly. Häzir. Perhada istäýse gatbege nerde dost? Inni bir alsat da. Şu gerek bir alaýsadyň. Ana çykdy. Oho, Perhat, salykmy? Owmy? Owmy dostum. Qassan maç internetden özüme gerek saty gözläp oturdum bol sen çykdyň. Bolmasa soňra habarlaşaýly. Şu gerek qyssan ýanyň gatym göremok dostum. Sebäbi saňa gow habarym bar dostum.
Aytgany, owa bark gaýtdyňmy? Ay ulygy da olluk diýmen degeneýin. Ýa-ýam toýuň säheden belli boldumy? Yok Perhat. Hem men sensiz toy edermi? Biz soňky synagdan geçip uçarman boldum, uçarman. Men sen başarjagyna ýadym dost. Anamyň çyn köp sag ol, ýoldaş kapitan. Yoldaş kapitan. Geljekki kapitan. Mehriban ýerleşler. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary siziň ähliňizi ýetip gelýän täze ýyly bilen gutlap, dürli täze ýyl sowgatlaryny hödürleýär. Owdan gaply köp türlü süýjülükleri öz içine alýan ajaýyp sowgatlar bilen çağalaryňyzy we ýakynlaryňyzy begenler. Bu täze ýyl sowgatlaryny siz ýurdumyzyň sewda nokatlarynyň satyn alyp bilersiz. Kerhanamız täze ay, lezzetli tağama bay, önümlerimiz balyalı sağlığımızda pidali, ınha täze gaýmagy, öwren lezzet duýmagy, tek başgalan geregi, aşkanyň gidegi, talba berip hejany, gider baltly meýtany, dadyp görset çağalar, göwülleri çağ bolar, jemläp garry altygy, dünya çayır baltyny, öwren lezzet duýmagy, dadyp görset gaýmagy. Täze ay, lezzete bay, hili, tağamy göňne jay. Täze ay, täze gaýmagyň aýratynlygy, önümiň tebigylygyny saklayan alümin örtükdedir. Täze ay, lezzete Peýdalanan hyzmatlarymyz üçin aýyň tölegini etmeli. Täze meýilnamalarymyz üçin resmi namalary taýýarlamaly. Başga agdalarymyz üçin taýýarlamaly we anyklamaly maglumatlarymyz bar. Emma bularyň ählesine ýetişmek üçin wagtyňyzy we nagatyňyzy tygyşytlamaňyz zarur. Buning üçin Türkmen Telekom elektrik aragatlyş kompaniýasynyň Enokot gowtsaýan döwlet hyzmatlarynyň portaly siziň hyzmatyňyzda. Döwlet hyzmatlarynyň ählesini bir ýerde jemleýän Enokot gowtsaýan portaly sağlyk ykdysadyýetimiziň durmuşymyza hatda giňden ornaşmagyna oşant koşar. Enokot gowtsaýan saýtyna girip ýa-da mobil goşumlygyny telefonuňyza ýükläp, sağlyk hyzmatlaryny döwre bap ýeňilliklerinden peýdalanyň. Ähli işiňizi bir ýerde, üstesine oturan ýeriňizde bitirmeň wagty geldi. Ansat, çal we oňoýly. Enokot gowtsaýan döwlet hyzmatlarynyň portaly. Mehriban ýerleşleri we paýtagtymyň hormatly mehmanlary, şatlygy, şowkunyň we täzeliklerin bayramy, täze ýyl bayramçylygy münasibetli. Lokma senagaty ministrliginiň 6 asyr haryçylyk merkeziniň ukallaryna we wilayatlarymyň 6 asyr sewda nokatlaryna dekabr aýynyň 20-şi 31-i aralygyna sahawatly sewda hepdeliginiň geçirilýändigini, şeýle-de dokmadyr fikin we täze ýyl öwüşgülli sowgatly önümleriniň ählisine ol göterim arzanlaşy ýylan edilendigini seden mälim edýär. Hormatly müşteriler, şu bayramçylyk sahawatly sewda günlerinde 6 asyr haryçylyk merkeziniň we wilayat şahamçalarynyň sewda nokatlaryna sedi degenlerce täze önümlerimizi almak üçin şu ajaýyp fursatdan peýdalanyň. Hem de bayramçylyk şatlygyna goşulanlar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Mehriban ýerleşler. Görünüş mebel ay bölük, amatlı mebel ay bölük, ay bölük, yukarı hil ay bölük, ay bölük, odun rahat ay bölük, ay bölük, ay bölük, ay bölük, ay bölük, mebelin salgısı ay bölük. Hormatly ýerleşler,
Türkmen Gaz Döwlet Konserniň Türkmen Gaz üçünçülük birleşigi sidi TV gaz bilen bagly dörät biläje türlü helakçylyklardan goramaklyk üçin şolary ýatladyar. Ýaşaýyş idara jaýlaryna gaz bilen işleýän enzamlaryň oturdulan otogynyň penjeresinde otogyň howasyny çalyşmak üçin açylýan gözü bolmaly. Gazy ýakmak üçin öňürtü otly çöpi ýakyp, ony gaz ýanýan ojaga iltmeli. Diňe şondan soň özüne gerek nurot açmaly. Ony tersine ýerine ýetirmek howpludyr. Gazyň ýyty duýulandan gazlaşdyrylmadyk ýerden gaz hojalyk gullugyny telefon arkaly 04 belge habar beriň. Gaz enzamy ulanandan soň gaz geçirjiniň nurwatyny hökman ýapmaly. Gaz enzamlary gurnalan otoglaryny ýatmak, diň jalmak gadagan edilýär. Yanan gazyň galynlygy siziň zäherlenmeňize sebäp bolup biler. Gaz enzamlarynyň bejeriş, awatlaýyş işlerini öz başdak geçirmek gadagandyr. Egerde talap bozulsa, betbagçylyga getirip bilýänligini ýatdan çykarmalydyr. Gaz enzamlaryny iş ýagdaýynda gödöwçüliksiz galdyrmak we gaz enzamlarynyň ojagynyň üstüne suwukluk dökülmegine ýol bermek gadagan edilýär. Suwukluk dökülenini gaz ojagyna ýanýan ot öçüp, gazyň otoga ýaýramagy howply ýagdaýlar döretmek mümkin. Mehriban watandaşlar, döwletimiziň gymmatly baýlygy bolan mawy ýanygy, tygşytly we howply ulanaly. Belen, sen mi şakırdap yürü? Näme domurlu oturdun o? Ha? Sen horluliğinden yana yatıp bolyam näme? Şu tüpüsüde içeri girip yattım. Ova? Yaman düş görüptürün. Düşümde kara kargalar gelip penceremize urunup qaq edýämişsin. Koy sonay, koy. Ay seneme. Hey, öyle düş oldu. Görünüğüm kuş oldu. Kuşuňam qargaty, qargaňam qaraty. Hey, hala etdi sen görýän düýşüňem rili kemigdeşdäle. Ya tülmedik bolsaň turardy işiňe uýmanarlar. Hem aýaly adama iş etmey. Düýäňi sagarlar, ýuňu dararlar. Maksat bağlama bir zat bolunlar. Koy sana koy. Yeka bağlama bir zat bolunlar. Ağından hayraç diýen how, ağından hayraç. Yeka bağlama bir zat bolunlar. Ay hawinni. Hey. Men başyma bir belany satyn aljak bolmasana sen. Sen şu ketçalogluňy gelaýany men kabul etmen. Gül ýaly maşgala öýerjek bolup otyrkak. Hana, oku dip ketçalygyny gaçyp gitdi. Innen bir ýygyna bir türkak geldin şol. Meňem bir et berşime deret. Hiç de adam etmersin. Ha, görüver ya. Dolanyp gelse bolýar. Hey bolýar, beýip şumjar oturma. Sen ol çöle gitmeli. Çöle goşlary da atlar taýin etdiňmi? Hawa, akmaya taýýarlapdyr. Ol ozar targyt ýollapdyr. Haçan gelýäňizdi? Haçan gaýçymda? O malgara gödgülük bol gaýtmala. Turan öýe. Ýola düşmelýär. Sağa man oturma ay. Malın ama yayraptır. Oy kovaydym onu. Ay da ol. Geç otur. Gel han çay içeli. Ya edi Allah. Onşu. Näme uğrun ýoklu, ýüzüň sallap. Näme yaraň ýok? Hay sen torama. Ha? Sen torama diýen. En çeýilwer ahmal mal tap beren demegde.
Bu kun sakkalımdan sallança uçup oynuyor. Sallança uçuyor? Kim uçuyor? Yoňlapdyryn yani, yoňlapdyryn. Ha. Halanelik. Getir. Sağaman otur musunuz güzel? Sağlık mıdır? Ha. Durdum rahat şofon. Bu oğulda näme habar? Hay sen sorama. Ha? Sen sorama diýen ketelmiň maşo dämi? Hey Tanrym. Yaradanyň berene äbriye kogul. Olam şeýdik sewdaý bolaýmalym. Be. Sewda satgam edýäm aýdol. Ýok ho, sewdaý diýen. Ha. Okap ýörol. Şo näme ordan okyaşaň aý? Ay, men näme bileýin? Okajak diýipdi. Arasyna uşak diýdi, uçarman boljak diýdi, bir daha diýdi. Uşak diýe? Howa. Ay goňşy, aşa ýerde bir bilen halaşyp, hakyt birini öýlüne aýylmasa şonda näme bolar? Şu ara goňşy. Şu ara. Şu enatasyna da aýtman öýlünen bolsa, ýüzüni görmen ýüzüni. Ay dur ho, goňşy dur ho. Köşe şow. Näde berýän aýtsen? Biz geçenlerek bolmasak bolmaz ahiri. Öňde bir janyanyň biri aýdyp dura ho. Özüňden öýünen baýa. Ha, ýere girersiň daly. Ay sen ho, dıgır et. Meňem gaharym getirdiň ho. Ay şular var ha, sevençi gulemler alagda var. Şu ay otur. Otur aşa. Seňem gaharyň geldi dünýäniň daýaňa. Seňem menden owlugyň ýok. Hey, ozar goňşy. Şinne bolsa gelip bir garratadyň halyna garap, bir kemallyja maşgala öýlenip, döwletime ýa bolup gidiberse bolmaýarmy? Okunyň soňam gelmet diýip berdik, ýan haýdanymda. Öýlenenim çyn bolaýsa baronla. Ay öýlenen bolsa goňşy oň bolsun näme? Ezekine. Hey, ozar goňşy, biziň bir ýaşymyzyň soňunda bolup görüşmek kina lay kina. Goňşy, sen öýüň alada basyryp oturma. Şükür et. Kempirin ma, dogrumy? Anon soň sen kempiriňe diýen. Hani kempiri bir göýük çaý demlek getir. Şu bir garşyma garşy oturyp bir çaý içilýär. Ondan näme bolýar? Sumat bolýar ehli gaýgy, kempir bileni çaý içimde. Asıl ho, goňşy, asıl. Ey ozarym. Ay çopun adama gelşine ha. Aten biz häkra deriz, goňşy häkra. Hey ozar. Sen barlyň amr gowdat. Ya ey. Sen na bolmasaň könülemizden aýtmadyk da diýogo. Yer alma goňşal. Şonu hene. Atı dogry aýdylar. Goňşy. Ho. Indi men troýyn. O janawar bara. Düýesi bilen köşüjüni alyp gaýtdym. Ha. Yaramandyr. Wah. O dak tebip başyň örküdin. Ha. Atenem bararsyň ha öýtdi. Barar bolýan. Gödeli meni har taýyn napýar. Anna harim ertmi. Bereket bersin. İýmedik yerimden. Ýene bir gezek. Menni oba baryn. Bolmaýar. Bolýar goňşy, bolýar. Ya. Eýdam. Wey. Ya dünkü düýäni düşäýni alan üpme ha. Ýadyňdan çykyp gidipdir. Ay köp sag bol ha. Gaýgy etme ha dünýäni. Hemmesi gülýär bor. Toýamorun ha inşallah. Bar tagaman. Sag ol, sagaman ol. Keramatsen, keremsin sen, gözü yolu inimsin sen. Karlıgaçta yalnız kalsam, alowlayan odumsun sen. Vatan, vatan, iri vatan, alowlayan odumsun sen. Halipa, men gideýin. Ýeşiňde üstünlük ardy edýän. Sag bolun, taňryl kazan. Owa barsaňyz kakam dagan begenerdi. Kakaň begendirmeli bolsa, hökman baran. Sonra daýdym daýynam alyp baryň. Men olary daýdypdym. Hökman aýdaryn. Sag bolun. Sag bol. Sagamanlar.
Tever yarın üstüne. Hey. Oğlum o maşo gidi şov. Şunça vaqtlavam bir enin atağından hava tutman mı? Ödül. Ha ödül. Ödül ho. Akmaya. Akmaya. Diyağını tağdın mı? Hawa kaka. Geçen nerede kıydım? Ece maşxanada. Naharňan taýyn bolanlar kaka. Öyle mi? Nahar araştırmalı kıydım. Ya. Kıydım? Ho. Ne edip doğurdun? Ha? Hani yer onunla kıydım. Salamu aleykum. Doğduk mekanım. Salamu aleykum. Eli doğa. Akmayı! Oho, durdu Murat ağa. Salamu aleyküm, durdu Murat ağa. Bu uşluğum ver. Oğlunuz geliyor, maksat. Maksat geliyor. Ağın geliyor, akmayı. Ece ağam geliyor diye iştiýänmi? Ağam geliyor diye kaka maksat geliyor. Oy Allah can, çal iştiýänmi? Oğlumuz geliyor diye. Eştiyen, eştiyen. Bir elimin yetiyen yerine geldin sen şonu. İcemcan. Can mı İcemcan. Kara gözüm, geldin mi tağıma acaba? Var kakam bilen salamlaş. Var. Kaka. Salamu aleykum kaka. Ve aleykümselam. Yerhan oğul. Bunça yıldan son öyümün el tapaydın lanlar. Ýygyň o köwlenmedin ha oğlum. Maksat şu yerde öýlenmiş diýdiler ha oğlum. Aýdylanlar çynmy bala? İlliyen mota çyndyr. İlliyen er aýtmaz ony. İliň agdyny ýygyp bolýarmy näme? Çyndyr keýwany. Çal beýdimi sene. Köne saman sowurma. Hennämi köpleýär? Hennämi köpleýär? Şu ýerden aglap oturdun. Ýykyp alam görmän öljek men diýip. Hemmetem tenderarlı boldy diýip höççütliňe de oturanýaň dämdi. Indi kim näme? Men ene diýe köşegini hem deper, hem kapar, hem öper diýipdirler. Näme öküz gödökligine däýmelimi? Diýen ýygynyň gidende aglaýanyny ulyl urun. Oy sana, oy. Men bir ýöne köý çarwa adamdy. Siz näme diýseňiz hakyňyz bar kaka. Ýöne men elbe diýşedem oga. O taýda eneň ataň dolup duran saçagy ýokdur han oğul. Öýlendiň ömmi. Köşeşiň. Men işledim. Eklenjiň nämedigini gördüm. Okudum, awray almagyň, ýerden galmagyň kynlygyny gördüm. Azajygam bolsa durmuşa öwrendim. Hayranlar. Aty diýen o. Agdyňyzdy gepläber. Ol işe öwreneniň gowda dogul. Menne diýe bakmany öwrenäýmeseň kär hünär öwrenmezdim. Ýöne han oğul, ketçallyk edip gideniňe gideniň. Senden bir belli habar bolman soň, okuda boljak ýerimize de belli bir jogap berilmedik. Wah, Ejejan. Beýle bolmagyna diňe men özüme münäker däle. Okudum, hünär aldım. Ýylyň okuwsyna ba görýäsler. Ýylyň kaho alla näme? Geyimleriň juda gowy gelişipdir agam. Ha bolçy. Ağın haýsy geyimi geyende gelişmän nur. Han tolunmasana. Tolunma. Hiçten giç ýaşy diýenler de. Indi gelse de bolýar. Kaka, ýerginti zähmetiň durmuşda adamy gowrun oturýanlygyny düşündim.
Men maksadyma yetmek üçin gary işdenem gaçmadym. Talip ýaşaýsy maňa ujak gerdi. Bagtymy howa bilen, asman bilen, hormatlar kıdamynyň bize peşkeş edýän uçurlary bilen magladym. Eşten hiç yaşa diptirler. Sen ana ol men üdüme yılgırıp oturmada. Han bolondatlar bolşa azak urun ver bakali. Ondan biz seni bağışlamalı mı? Onça nödümü düler. Han gaydım bir çay oturt. Geç oğlum. Hani geç oğlum. Ataňa geçler dağı yayra vurdy. Görenden dudu toplar öýdi. Korktum mene. Ay heyvani. Yürek yuq kalıptır yürek. Öz balan mehreb itköşk bolayan eken o. Be. Hepin aşayan eken o. Allah Teala onu beyle edip yaradysın niden. Hanan oğul. Bir yandan gurrun ver bakalım. Yoksa da etmesin. Evinin de giyimlenme. Bu örneğin adamla giyen giyimine mengdanak. Hay. Ocar oğuşun yoklu ömür qoğdat. Ocar olan olsa bilse bilmese birdatlar hadi qalır dol. Gurrun ver deyseniz, gurrun ver aymel bol. Siz bizim geleceğimiz ahiri. Siz yaliler medeni ocaklarımızda da, tiyatrlarımızda da gerek. Meal. Salgıyım. Yine bilmedin adam. Biz Medeniyet Institutuna dälle uçurmanlyga synaşmagy barýar. Gören oğuy, maňa Kerem ağa diýerler. Lutaryňyzy gördüm-de şeýle pikir edäýdim. Bu ýolda da ýigitler özüňiz bilen tanışdyryň ha. Perhat. Kiçilikden dostum. Mektepde de öňde barja kuçuluň berdi. Özüm uçurmandan harby bölümini tamamlady. Diýmek, uçurman bolmak taňa hat ýakynna. Hat dogry, hat tanışdyr diýjek boldum. Kerem ağa, öwgeni ýetirmeli bolsa maksada haýyş edäýmeli. Dostum, maksat. Häziriň bilen tanışanma ýören saat. Kerem ağa, gelin oğusu maksadyň çalmagyny dutarda saz diňläliň. Baş üstüne diňläliň. Ýüzüň açdyna. Qaxaňa meýkesi ýazylar. Bolýar Perhat. Goýalla şuuruny. Wey maksatsan, çekinme de aýt. Belki men kömegim deger taňa. Ay hiçle. Başsan, qızın çay var isteň. Köp sağ bolun. Başka gerek zadyňyz barmy? Ýok, sağ bolun. Bolýar, tagaman barym. Aýda oğlum. Näme de bolsa men sizden ýaşulrak. Belki kömegim deger. Aýsam Kerem ağa. Qaxam bilen ejemi öýkületdim. Qaxam bilen ejem göwnüne degdim. Maksatsa. Hey, ena tevlenenler tertleşerlermi? Yoksa da nädip bolar öýkületdiň? Göwn söýmeýän gyzma öýürmekçi bolýarlar. Göwnüň döküýtüň bar bolsa, maksadyňa hökman ýeterdiň. Barýa öwrenşer gidersiňiz. Çağlaryňyzam bolar bolýan. Leyl Mejnun olarsyňyz diýejem. Men hatda o gyz bilen duşdymam Kerem ağa. Atan kaýnan bolsa dogry edipdir. Sen olara düşünen näsiň? Hey, ata da oğluna yamanlyk edermi? Olar sana düşünördüler. Düşünsük gaýtmaly ekenim. Ene? Otlemedem şahara ýetberdi. Yer bolýar ýigitler. Size üstünlük arzu edýär. Sağ bolun Kerem ağa. Toyda duş çalýan. Sağ bolun Kerem ağa. Bolýar, sağ bolun. Perhat dost, gamlanmasana. Bu ýyl bolmasa 2 ýyl bolar. Syynag-syynagdyr dost, dogry aýdýaň. Ýöne men geçdim. Alayt dost, oýunuňam özüňem mar bolsunna. Gutlaýan dost.
Inni gedek senki, üstünlük arzu edýän. İçinde käbir zatlara hayran almaňa mümkin. Boldy, sag boldy. Mümkinmi? Gelin. Salam. Salam. Yer ýigit. Gaty aljyraňly görnäňli. Ýa-da senaga dol taýýarlanyp ýetişmediňizmi? Men taýýar. Taýýar bolsaňyz, gelin sena soragyna man çekin. Durmuşyň özi bir uly senagda. Adam bu sowallara jogap bermek üçin hemişe özüçe pikir edýär. Al çekiber. Familiýaňyz? Begimradow Maksat. 20-nji sowalnamy. Geçin, taýýarlanyberin. Dalaşýarlar. Sena sowalnamalaryň jogabyny ýazmak üçin 30 minut berilýär. Başlayalım. Siz sowallara dogry jogap berip bilmediňiz. Siz geljek ýyl finansayň. Geljek ýyl finansayň. Geljek ýyl finansayň. Geljek ýyl. Maksat, giň bolsana dost. Bu bir senagdyr. Bu ýyl bolmasa indiki ýyl. Bu zatlar ýança özüň aýtdyň ahyry. Wah. Diýmesine diýdimle bolýan. Ýönen o gadaklyn gözüne näp görünsem. Kakama näme diýe? Ferhat. O sen men ýeka goýsana, men ýeka galasym gelir. Ýok dost, men sen ýeka goýup bilmän. Ýöran maksat, ýör tur gideli. Ýa. Wy, demir ýol mendiline, owa gidýär, owa. Bilegellikmi? Bileje-de dost. Men sen ýok diýjek sözüň kabul etjek däldirim. Inniki ýyl bileje gelip, bileje tawşyraýarsak bu. Ferhat, o gadaklara hiç sap aýtma. Men şäherde galjak. Ýok dost, munyň bolmaz. Bilegellikmi? Bilede gider. Inniki ýyl menem sen bilen bile tawşyraýarym. Ferhat. Hemmeňde iş boldumla. Bolly. Gutly bolsun, okuwa giripsiň. Indi men ýeka goý. Men ýeka galasym gelýär. Bar git. Gitdiýsen giderin. Ýöne bir zady bilip goý, sen ýeka dälsiň. Ketjal. Salam aleykum. Wa aleykum salam. Men başarmadım. Owa ne ýüzüme dolunay? Kakama näme diýeýin? Gelip oňorypsyň. Gel geçeniyim. Geç. O ýagşa da edil aýtdym. Içki jaýa geçdi. Eşik bilen çalsam. Öýde hiç kim ýokdur. Garwanjak diýsen aşkanada taýyn nahar bardyr. Geçeniyim. Geç. Ana bol geç sakaly geç.
Gıylar salam. Salam. Başlan. Men Howa mendiline işe girjek bolýan olyn. Kime ýüz tutsam kal? Siz işgarlar bölümüne 3-nji gata ýüz tutup bilersiňiz. Şu gapdaly dämi? 3-nji gata galaýyn. Ha bol. Salam. Salam. İşgarlar görmüş gatda diýdiler bolýan. Hawa şu gatda 2-nji gapydyr. Ha bolýar. Sag bolun bolýar. Sag olun. Bolýar sag bolun. Bolýar giýje galaýman. Mümkinmi? Gelin geçin. Geçin, oturun. Aýdy berin. Ağa men özüme laýygyrak iş gözläp geldim. Bilimiňiz ýokarymy? Orta. Men sormanlar taýýarlayan mektebine Sinaga geldim. Sinagdan bolsa geçmedim. Ýöne men barardygym Howa mendilini işlemek, uçurman bolmak. Mümkin bolsa inniki ýyl Sinaga çenli özüme laýygyrak iş gözlemäge geldim. Bize siz ýaly hyjyly oglanýlar gerek. Ýöne häzir size laýyrak iş tapylýança azajaga garaşmaly bolsaňyz. Siz näme diýseniz-de, gowsy inniki hepdäniň anyny gelin. Bolýar. Sag ol. Ýogsa da adyňyz, familiýaňyz belläp goýaýyn men. Maksat Berdimuradov. Bolýar, sag bolun. Anyny geliyorum. Maksat, eger siz razy bolsaňyz, biz sizine ýolak çatna urýan ullugynyň kabul ediş tawşyryş ýükçütü wezipesini kabul edip bilýär. Razy ýagym. Eger razy bolsaň da gutlaýan. Goňşy toga geçip resmi namalary dolaraýyn. Size kömek ederler. Onda näme? İşiň uğruna bolsun. Ine ýigitler. Biziň şu Howa mendilimizde dünýäň ähli kunjeklerini, sizem halipalar deýin, ençeme ýolagçylary, dürli ýurtlara gatnaşarsyňyz. Siz bu jogapkärçiligi şuwa iýýänden duýmalsyňyz. Maýlym. Bir munça dostum gorkaýdaýynda. Bolýar, ýöne gijagan. Bar. Sag bolun. Ýörüň ýigitler, beýlik uçurlarynyň ýanyna baraly. Görýäňizmi, näme tapawdy we uçurlar? Me. Maksat, gowmy ýagdaýlaň. Gowum Ferhat. Mene keleň üçin itirenlerin. O wadaklaram seni häli şinni sorap durlar.
Okap berdiýi dost. Nädip? Olar bir alad etmesin dost. Men olara näme diýjegimi bilemok. Yalan söz bergen maýaly maksat maňa da kyn düşýär. Emma jaýerini bilseň, yalan ýaşydyr. Bah, şahira bolupsyň ay. Şeýdip men dostum Perhadyň göwnüne degdim. Menim şunu etmek üçin agyrışmadym. Işiň şowly boljak bolsa, ýat ýerlerde ýaşy adamlara duşar eken. Kerem Kıyas üçin maşgalasy meni edil öz oğullar ýaly kabul etdiler. Can malam, oba dolun okuwasyň ýereýmelliňde. Olary da biladar bolmadym. Men öýlerine kämşol we professor bilen sonadaýdan bardy. Gyýlary aýgul okuwny ýokurlandyrmak maksady bilen hormatlar kydagymyň tagallasy esasynda daşary ýurda okuwy deneken. Näme? Geňörýämiň. Gaty çygyn teretdiňle kitaplara. Geňörmänem duramak. Öýüňiz kitapdan noli. Mihman ataňyzam kitapxana diýär. Munça kitap näme gerek? Özüme gerek, çağalarıma da gerek. Bu kanlaryňdy ad görýäňizmi? Juda ad görýän. Hünärliň içinde artykmaşlyk etmejegiň biri şudur. Hormatlar kadagymyzyň kitaba da, kitap ýadana da ullokan sarpady bar. Mene diýerleri öýräk gitmän, kitap okap otursam, kakam eline ilen adaylap salardy. Aten kitabı öýre ýanyň alay. Bizem ýaş oglan kat goýun wakýadyk. Elim kitapsyz öýräde gitmezdim. Kärlen diýiplisi kitap okamak eken anna. Ýogsa näme? Kitap kimin mektep bolmaz. Ýogsa da okarnyň sene mal ber. Ýöne getirme unutmagyň. Menin kitap okap bolaýdym öýdýän. We? Bar gutordumy? Şeýlemi? Wah. Şunuň ýaly kitaplarda doglan bolsam, menem okardym. Bular ýaly kitap edinmek üçin men 40 ýyl ömrümi sarp etdim. 40 ýyl ömrüň ýartyndanam köpe. 40 çenni emindiklep ýetseň, ondan soň näme tagam bar? Öz yerleriň bile ýetişdiren hatylyň tagamy galýa. Geçtim. Yeri, geçtin mi? Geçtim. Utdayan no. Ben sen başaracağını biliyordum. Maksat ne? O geçtim. Ay Sağ olun. Burmun. Tuvaleme talim olmalı. Durun oğlanlar, burmun. Alo. Salamu aleyküm kömek. Hova kovum yağdaylan mı? Hova. İyice. Salamu aleyküm Ece. Kovum taplarını. Ece. O kapıyor nece? Ece.
Hakan dağım qowmy? Örümü ýasym ece. Howajajan. O kapyor neze. Boraja. Olya netip bordaja. Men talip boldum ece. Talip boldum. Baryan. Aygul. Senem maksat, şeylemi? Hawa, men maksat. Geçtin mi? Hawa, geçtim. Talip boldum. Kerem Kıyatoviç. Bu beginçli habar ilkinci olup Kerem Kıyatoviç däli men eşitmeli oldum. O hastahanada. Hastahanada? Yok, korkma. O deslapkı barlığda. Gel, geç. Maksatcan geldin mi oğlum? Salam tanıdaydı. Salam oğlum, salam. Geçtim diydin mi? Oo, geçtim tanıdaydı. Ay tuvelem oğlum, berekella. Yine de sana bir ekstremçi. Yürü oğlum, ayakta Kerem durma. Kıyatoviç. Halipan häzir geler oğlum. Ondan hemmemiz bilece üýüşüp akşamlyk nahar etdiler. Gel oğlum, geçiver. Gelmediler ay. Dostum, sen aygula olan söýgüň mewjurup seni şu ýerlerik getiren bolsa diýmek sen onu Goýsana Perhat çuruny. Professor bilse bildinmi? Ol menden ömürlük 100 dönleri. Onsoň bolar ýalat ýok haberdi. Men näme ütköşklat diýdimmi? Kim bolany da ýüregiňdäkini aýtmaly bora? Ay bolýala Perhat. Goýalla şuruny. Goý diýsen goýaýmaly bor. Ýöne sen ýüregiňdäki bu pynhansar seni öz erkine goýarmyka? Salam oğlunlar. Salam ağa. Salam. Salam Aygul. Köprek araştıraydymydy? Yok. Tanış bolun. Aygul, Lukman. Dostum Perhat. Salam. Tanış bolma ağam. Siz bilen tanışanma öğrenşat. Onu näme? Garaşdyrmalyň. Bar berelim. Hawa ýörüň. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Olmaýar beýle. Barma bu. Yumuş wagtyny berjayat bilir. Hoş bolugy hanım.
Ne acayip aydım eken bu aydım. Aydamı bu seydin. Seyit, kimmiş ol bikar? Size aşık bolup gelipdir bikar. Kimmişin ol? Yanına barında derhal, çağırın, habarını alalım herhal. Hoş. Gödel gadalların bar eken senin. Danış, eşteli, neçin geldin sen? Gadabımdan korkman köşküme menin. Hükümdar, husnumu bolup men aşık, gadallar döretdim yüregim coşup. Gödel şahım, örtün günäsin seydin, menin bar günäm, sizi yürekten söydüm. Gödün yetýär mi eden günäge? Yürege erkedip bolýamlamy. Belin şahasyna yetse de üşüm, bardadı unudup ışığına düştüm. Gürledin gözlerime teredip gönü. Bellik näme pikir hyalym. Hanay, kesbin näme? Gözel şahım, belent binalar uryan ussa men. Beýle bolsa, bu şäherde ajaýyp bir imarat kur. Ol imarat, gözellikde köş kähline bolsun nusko. Ana şonu aşygysy, niçik söýýänin görür. Eger gurun binaňa göwnüm ýetse, saňa bartamam baraýar. Bejit bil, gurun binaňa göwnüm ýetmese, salaryn serini astyna paltam. Buyrugum berjaý bor, Nurany Sultan. Hyzmaty taýin men, qaýyl men şerte. Görersiň, sözümde tapraryn erte. Alayt bu binany. Gaýlar, heredin bu binan oňa dönmegini. Tuwalama. Gödel bina gurupdyr. Juda edibereken eller ustan. Diňe bir bina däl, durunmur destan. Görüňä gudratyn, ihlasyn, aşkyn. Bu köşkü guran soň Törebek hanym ol usta barmagy berip duwady. Bäh, ustaňa tüýs bagty getiren eken. Bolsa da bahatyn getiren eken. Hey, beýle sewdan gören ýok keni.
Ay ne bileyinle. Barar mı ka? Ulubur Şah Sultan, Bukhara benne. Şon niyanma? Baka sözü senin çakın değil. Görüvir. Han geliyor hükümdar. Sultan geliyor. Ajap bir imarat kurupsun beyik. Elin edverliğine sözüm yok seyit. Öktuğuz soduğun görkölsün yali, söyyänliğim subut etmeli hali. Çınma sen uğrumda yanıp köyyenin. Uron imaratın çür başına çıktı, ödün okla. Ey tobu. Meyle de bir sıynak olur mu? Allah'dan korkun hükümdar. Heyde bir bigana şeyle de bir sütüm salar mı? Niçik kavahat bollu. Hanım, haypınız gelsin bu aşıgdın halına. Bunuyunuz kavahat bolya. Rehmet halına, canına tenne. Hatın olmak istemeseniz koyverin yolunu. Gitsin ol benne. Siz gözlü bollunuz, menem gözsüz de. Söyleyen olsa şırın canına dössün ne? Loklama alanamak ben hanım. Yan kaydiyanın çının mı çının? Eğer söyleyenliğin çın olsa senin, meningin çınım. Beyledim oyun olur mu? Akbalın bir etmekte yan adam, Marçanın ölümüne boyun olur mu? Görsen söygü değerler, senin çenin. Sen oynayacağın olsa, menim oynettim. Sen çının olsa, meningin çınım. Binalar kurduydum, şertin bitirdim. Şimdi men bardağı gözüm yetirdim. Örtönüm canıma tapman kararımı. İsterim şu olsa şu baktına yetireyim men törebe. Sen için canım veriyen men sağ. Oklama ödünü, kaçma. Men canım veriyen sağ. Sen ver yasa. Boran Naygul. Uy. Sağ ol. Yürüye gireli. Çay içip gidersen kaka mı möydedir? Yok, sağ ol. Bu saparlıkça gideyim men öýe gaýdaýyn. Uy, Ferit'te ödüm. Boran, sağ ol. Valya, sağ ol. Nähil wallahi bi. Görýän adamla barıp bören öýüm. De. Allah zanlarım. Ya bir söýgüm ki. Ine talipler. Diamond uçarı. Siz şu gün ilkinci gedek bu uçarı erk edip asmanı götürürüz. Yigitler, uçar, asman, bir vada yeriniz aylamak mümkün. Yöne bir vada bek belli. Siz gelecek ki yolokçu uçarların uçarmanları. Sizin gerdenizde bir neçe insan ıkbalları yatandır. Şoň üçin olar ýar sağlygymy alınma närdimi? Esasy zat. Şu muallimlaryň edýän talaplaryny uçuş wagtyna bir jaýap bildim. Alın bilimiňizi ine ilkinji gedek şu Diamond uçaryny görkezip bilersiň. Beşiňiz uçar çykarýaňyz, galynyňyz derweden açyk.
Tettar, näetdim? Dene murda. Inanç göreyim. Maktadı devlet permanentsin yanına ikinci çorman edip almağı teklif ettim. Olam karşı olmadı, lalaştı. Yoksa da maktadın dost Perhat yadında düşer mi? Hawa. Ana şu Perhat'ı kulluk eden yer harbi uçar bölüm olun son, onu şu yerde işe çağırdılar. Eğer ol harbi uçarları erk etmekte ödün kovur kötse, onu bilimini arttırmak için daşarı yurda okuyu verecekler. Tuvaleme, Perhat got jigit. Vatan gorugy bu biziň ählimizin borjumyzdyr. Men oň şahsiýet namaty bilen içken gyzyklandym. Ol gulluk eden nöwrüne de özüni gowy tarapdan görkezipdir. Han durşy ýerde. Ýören oýunymyz dowam edeli. Ya. Ontoňam Tettar her talibi öz häkiýetine görä terbiýelemelidir. Dogry aýdýan Halipa. Durmuş bir geň zat. Wagty gelende guşagallaram öz höwürtgelerini taşlap gidýärler. Biziň çağalanmadam okuglaryny tamamlap iş yerlerine giderler. Tettar. Finagdan geçen uçormondan ählitini howa mendiline işe yerleştirip tertipleşen çäler biz oňa jogap berdiz. Sebäbi olar biziň taliplanmaz. Dur özüm alayım. Dur sen düşme, men özüm alıp berem. Al qaragol. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Men sizin ikinci sormanyňyz maksat. İlkinci günden gizaga almaklyk siziň häsiýetnamaňyza dogry gelenok. Başlan gaýtalanmaz. Salam, bolmasyňyz. Salam gaýlar. Salam mahym. Salam, bolmaksat. Menem işe geldim, gutlap bilersiň. Gutlaýan. Uy, ýoksa da toý diýip eşitdim, şoçunmy? Men siz toýa daýman eşitýän mensiz. D1.
Onusda ola gysga. Çorgonluq bolmaly kopy var. Bank angle. Bank angle. Bank angle. Bank angle. 3. Dowlet permanent. Siz maksada gaty ýowa daraýaňyz. Göwnüň ederinem. Hakyky sorman boljak bolsaň, ähli kynçylyga döz gelmelisiň. Bagyslan dowlet permanent. Şu döreden şertleриňizde şu gysga uçuş zolagyny öňüňde muçar gonduryp bilmersiňiz. Mehriban ilesler, Çeper filmiň dowamyna Watan habarlar getbeşiginden soň seredip bilersiňiz. Assalamu aleykum hormatly adamlar. Garaşlar, Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar getmişimde başlaýar. Tamamlanyp barýan 2021-nji ýylyň her bir güni şanly wakalary, ýatdy galyjy portretler wesenýär. Täze ýyl bayramçylygyny ýokary derejede garşylayan halkymyz aýratynam ösüp gelýän ýaş nesiller milli liderimiziň berqarar eden bagtyarlyk döwrüniň eşiretiniň köýdürini görüp ýaşaýar we döredýär. Bagtyar çağalyň ýurt hökmüni ikrar edilen mehriban watanymyzdy hormatly prezidentimiň maşdurlygyny amal bolýan beýik işler halkymyzyň rowaç durmuşynyň, çağalaryň şatlykly portretler bilen üçin edilmegini gönükdirýär. Şeýlelikde täze ýyl bayramçylygy ýurdumyzyň bagtyar körpeleri üçin hasam şatlykly we ýatda galyjy wakalar ötkoşýar. Menim Murşiýaly 29 dekabrda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň baş arçasynda guralan davrlara gatnaşyp körpe nesilleriň täze ýyl şatlygyny paýlaşdy. Munyň özi Älim Medeni din jarş merkeziniň ýanynaky meýdanjada guralan bayramçyk dawralarına gatnaşan bagtyar nesilleriň ruhuny hassa bilindi götürdi. Şu pursatda bayramçyk dawrasyna gatnaşýan çağalaryň biri paýtagtymyzdaky 64-nji orta mekdebiň okuwçysy Ibrahim Ürstemowdygyny tanıştyryp, özüniň täze ýyl arzuwlaryny ýazyp, Aýaz baba hat ugrudanlygyny mehriban arkadagymda aýdyp berdi. Arkadagy prezidentimiz oglanjyk bilen söhbetdeş bolup, onuň okuwy, geljeki maksatlar bilen gyzyklandy. Hemde oglanjygyň Aýaz baba ýazan hatynyň mazmunynyň nämeden ibaratlygyny sorady. Ibrahim häzirki döwürde ýurdumyzda iň nurany arzuwlaryň amala aşýanlygyny, mehriban arkada Maksady men toparmaga şoň. Dowlet permanent maksady ýerler gatnawlary goşaýlyňmy? Ýok. Şunyň özüne Aşgabat daşawy gatnawyna goşuň. Bolýa. Dowlet permanent. Ha, tapmadyňyzmy? Oňa seret.
ol uçora arzuly, höwesli serediýe. Döwlet Permanç, biz ýaşlar anam milleri ýanyňyz üçin sag bolun. Men maraýyn. Maksat. Men. Beyler, tanış bolun. Maksat durdu Miraz. Bizim ikinci sormanımız. Men? Elbette sen. Näme sen taýyn därmi? Yok, taýýan. Taýyn bolsaň meni sorar. Geçin. Kiçilikdäki arzuwum hasyl bolýar. Maksat, ilkinci uçuş üçün megerem şu oňat gowa bolmaly. Sen taýynmy? Taýyn Döwlet Permanç. Onna uçoruň dolandyrjysyny saňan ýan. Anamyň üçin sag bolun. Ýolumyz ak bolsun. Hani ýör. Salam. Inne jaňymyza malynmalylmykä? Men ýantyr öňleşikdiňmi? Alyp ýetişmedim. Yer bolýar. Akşamky konserde gelýärmi diýjekdim. Bugün akşam men nowatçy. Bara bilmem. Bagşla. Bolýar. Ýene duşýançak. Bolýar, sag bol. Ben yine giyeceğim halim. Maksat, men düşünýän işiň çykanlar. Yine bir gün. Sen giyeceğim almagyň täzelikler. Gakymam sen ýaly uçarman. Sen inneki bakanan men üçin şeýle bir gyzykly.
Sen yine giýje agalygynym. Beýdip ýörsüň durmuşdan giýje agalarsyň. Sen bu saparky uçuşdan galdyrdyň. Men uçorman magtym ýegen sülen uçýan. Näme üçin? Inim, buyruklar yerine ýetirilýändir. Onu ara alyp maslahatlaşylýan näler? Ine bu da sana. Oku. Trap ayrın. Bolýa. Men okuwy diýen. Men okuwy diýen. Men okuwy diýen. Okuwy. Eşdiýäňizmi? Okuwy diýen men. Sağ olun. Men okuwy diýen Döwlet Berman, sağ olun. Oho, göre ho muni. Hocara Tamam gelin maksatsan, tu öleme. Aytdım ho, gelirdi. Hacar hoşy. Hey, durdum Murat Sopan. Gözün aydın ho. Hani gel geç. Ay şu niyen durdum Murat Sopan kudu. Bir kovur var deyip, tek şey var inanırıp bilmedim ho. Ne geleyin Musa gül yar olaysa. Hey, geç otur hani. Gödeliğine, gözün aydın. Ay bella koyun maşkılan Musa, aydı ver. Gön kudursu ödeyen men. Öz nesipliğini var. Hava. Yürü nakarım. Durdum Murat Sopan. Bugün sevuşta edersin ha. Ay, tevşin işi hayırlı, oğmşy. Hani yoksa da yanlış taylarda kömek vardılar. Kömek. Ay kömek. Vardım durdum adam. Han beri gel oğul. Hey kömekçan gele var ho. Salamu aleyküm hocam. Salamu aleyküm. Sağlık mı oğlum? Hizmet durdum burada. Ha kömekcan, ahırlı iki tane işçek vardır. İkisinden toyun mu? Yok. O kişirek vardır, son toyay. Ha ula demelel mi? Kuluyunam toyar. Hedir o kişiyin toy. Öyle durdum burada. Yaron son mağlara nahili, meydan nahili. Gül ya. Şeyle mi? Yoksa da o yaramayanca köşecin nahil oldu. O da TV bir görköz değil mi? Öyle mi? İndi mağları getiriverdim. Yığınan ne? Toy bilen mol vermelin ne? Oho. Kaka. Bir de mihman geliyor. Mihman geliyor. Ay geldin oğlum. Gelen devlet deyiptirler. Salamu aleyküm Kerim abi. Aleyküm maktat. Olmuyor adaylar. Hoş geldiniz. Yaşlılar salamu aleyküm. Aleykümselam. Gelin aleykümselam. Gelin geçin. Sağlık mı? Sağlık mıdır? Sağman elin mi? Sağman elin mi? Ha, kurun mudur? Geç Sağlık mıdır? Hani maktatcan yaşlılarla tanıştır da. Kaka. Hocara. Profesör Kerem Kıyatoviç. Ha, Kerem sağlık mıdır? Hem içerler hem de sağurunluk mıdır? Hudaya şükür. Kaka. Yine bu sonu da. Kurun mudur? Bu olsa aygul. Berekella. Tuveleme. Bolüvliye. Han Kerem. Eyden otur olayım. Yok. Biz o van hedilini vuracak. Aratda hovada oturalım. Ehray hova. Olum bolur. Durdum burada. Oğlunuza kän garaşanıňyzy biz bilýär. Ay nädin aýdýan. Gözlerimiz yorla gali. Toyun üstüne geldiňiz. Ece. Oğlum. Ejen dogry aýdýar. Inni biz seni öýürmesek, salih ýanymyz ýere berdi oğlum. Mal döwletine eýe bol balam. Kaka. Kakan dogry aýdýar. Hayır iyisi jak tutmak gerek. Maksat, oň varsın. Durdum Murat Sopan'ın kabakı toy bolar. Bu oldu ana. Hadi vurdum. Daýym gelipdir. Assalamu alaykum. Umy adaylan. Maksatçan, aman geldin mi? Inim, ýaşan. Muňa täze owadan ýaňa kyna jaýym berildi. Tuveleme. Ta bolun, taňary alkasyn. Agam, mihmanyňam gelipdir. Bugün toy güni. Onne men çiğişlik kebabın uğuruz kibercek. Ay, çevuşmalı toylanır. Arkayın başlayın. Siz arkayın oturun men häzir. Durdu Murat. O jorgun şuýnamalle inni gudaçylyga gidiber. Ece. Gowhur ne durumsa çykmadymy? Gowhur näme gysonymy? Biz o dürnawatlary söz aýtmaga barýar. Ece. Qyýz berjeklerini bilýäňizmi? Onsoň menden soradyň Ece. Ece. Kaka. Toya entek iyirle.
Sizin sağlığınıza seyrettirmeli. Şu soňky wagtlar aýaklama magryp azar berýär. Men kim ağrıyada? Bir gözlemine muğruyor. Men kim? Alay kim alayma da seni. Durdu burada. Avada da bizim din calış, fagaldız spahanamız var. Yoksa da kaka, biz de sol yurda näer derejemizde ýokarlandyrmagy var ya. Şeýlemi? Hawa, gelýän säler tiz avada gitdiňiz. Bir kundan aýul janam, şo spahana barar. Ola tidem aýul jana ýollaş bolardyňyz da. Tağlyňa seyretdirmäge gowdat welin. Oglum, sen ýene gidýärmi? Onu da daşar yurdum oğlum. Bu gedek diňe 15 günlük. Eýlemi? Ije, kaka. Men iş tejribemi ýokarlandyrmagy var ya. Inni ýokarlanır nere uşo? Daşar ýurda ije. Ay tuýleme. Hanan näzet eglenme. Ýol saýyňyzy tutuberin. Keremcan, ana etmedinni. Hemme de taşlap toğrulup gidivermeli warmy ka? Malgara kim tereder? Malyň aladatyn etmeň. Goňşy şuň ýal ýerde gerekdir ahy. Ýygyňy alat etmeň arkaýy gidiber. Keremcan, han nahar garaşdyryp durmalyň. Ali beriň. Analyň ha. Bismillah. Aýul. Şäkerde köpek ot ýalarmy? Elbetde. Wah, meňe mokafym gelýärdi. Uy oku. Kim sana okuma diye. Menem şu maklat ýaly bolup barabir uçurman molaýda mukamay. Vay, yerde ýörebilýän mazmany uçur ýaly. Wo, gowaýtdyňla ýakmaýy. Arada üçüňizden gaçamda ýere ýetýän çarma bir girli duruşdymo. Sonra gorkdum ýetýän, he? Bir metre suw ýaýyp durup üstümden aýgul. Mızık bolup durdum. Ýüregim ýarlyw näme boldy kady. O, Maklatcan. Kömek. Gelýänmi? Owa. Owa Maklatcan, gel. Otyrdyňmy? Owa aýlandyňmy? Owam aýlandym. Ha. Tuğlamy ödürüp durabam. Owa Maklatcan. Sen näme diýdiň okulunmedin o? Ay. Ara jarym çykmady, gelmezmi kaňoýdum. Maklatcan, inni senin derre öýlen. Toýuňda hirlet tans edeller. Kömek. Ha. Diýen daňdyňmy oglan? Owa daňdym. Köşe aýlanyp ýöre. Köşegem daňdyma? Ýok, köşegem ýaň çödülipdir. Bökçeklep oýnap ýerdi. Hawa çödülipdir. Berk. Ha. Maklat, gidip bilmeý. Bolup düşündüm. Gidip. Ýür akmaýa. Ýür. Ýür tagar wagtyňa ma bolly ýür. Maksat, gowhar taňyşyny gowşur diýdi. Ýaşlamyň ýatlamalary. Aýgul görsene. Open Hansar diňetide degişiller. Men gowhar bilen bir mektepde okudum. Onu özjigim ýaly görýär. Biz dogan ýaly okuw bile gatnapdyk. Bu surat näme? Bu surat mektep tamamlamada düşen suratymyz. Gowhar beýle kalan gyýlar bilen düşüpdi. Ýönüne hem çynlar olar getirmändir. Onu ýakyny durmuşa da çykarpdyrlar. Söýgü bu başga dertler ýaly däldirler. Onu ýüregimden goparsaň, boş gün galarda. Wah. Men sana nädip düşünürsem kam. Ine sen lukmançylyk barlygyna bardyňa. Şonda men ýüregim nähilli. Saga hiç kemi ýok. Ýok. Bir keme bardy. Olum sen. Sen aýul. Vay, mazgar etdi. To the tail. It is more than 41 feet to the top of the vertical stabilizer, and it has a wingspan of more than 117 feet. Excuse me, sir. Yes. May I ask you a question? Sure, go ahead. At what altitude may APU be started? Good question. APU may be started up at maximum certified altitude of 410, and I have a question to you. Okay. At what altitude may electrical power and air be used from the APU? At flight level 170. Good. Quite right. Thank you. Thank you. The weight limits for the 737 are different for each airline. There are limits for... Dear guests, as we know, in 2016, our highly esteemed president inaugurated a new 1,600 passenger capacity international airport
in the capital city of Ashgabat, and also a new 500 passenger capacity airport in Lebap, region last year. The Turkmen plans and also the plans from all over the world land and fly from these airports. We are very thankful to our highly esteemed president for his care about the pilots. We know that you're a very experienced, well-trained Boeing 777 pilot. If you receive a proposal on a very well-paid contractual job here in the United Kingdom, will you accept this proposal? Thank you very much for proposal. But we are here thanks to our highly respected president who supports Turkmenistan aviation. I would like to use my skills of pilot in my country Turkmenistan. We will be happy to cooperate with Boeing company in future. Our president always says, "Öňe öňe, diňe öňe, jan watanım Turkmenistan." Thank you very much. Ödüm götärn ol. Adara galma. Gödel. Bu azayip binalar eteret. Bir-birinin gödel, bir-birinin owadan salnany maratlar. Hormatly prezidentimizin jany taw bolsun. Bu Kur'an atlary dil bilen tarif eder ýalylar. Ýaşuly, gennece. Ine otoňyz, bärde size gerek zatlaryň ählisi bar. Gızgyn suw, soğuk suw, ine de ýatak jaýyňyz. Nahar wagtyňyz restoranda 3 wagtyny ýersiňiz. Häzirlikçe sag bolun. Gerek zadyňyz bar bolsa kabul edýiş bölümine jaňa daýym. Ýok bolýa oglum, taňry ýalkadyn. Sagman diýinjalyň. Bar oglum, sag bol. Yine de şey ettin ha? Bizim şey ettik. Çal berdim. Ha, gel kayınvani. Ay, vefazamla güymen otir. Tuğuleme. Alay kayınvan yana, hangada bir denizin kenarına sıkıp bir gedilen jedel diýsemay. Ne hemen oy berýän, ne de ödüňi diýäňay. Nämeden çekinýäň o? Örkü-jürkü bolup gelýän tolkunlardan gorkaňokmy sen? Ay öde eýmen jow. Gara suw dawanyň ýalatsa bor, depäňi özüm çykaryn diýipdir diýä köneler. Ana bir degdiň howasy arasda bolany bilen, diňe degdiň howasy bilen oňup bolmada. O ýanyň bilen bir garwak turwak eder ýaly. Gowurtasyk jigirdesi alyp gaýtmadyňmy? Ýok, alyp gaýtmadym. Pay senime oňorýan. Ay Lukman şu ýerniň nahar nimellidi. Özüm nahar wagty boldy, ýörüň gidip nahar ýeliň. Şeýlemi? Howa. Wepajan? Halayt ýene tutduň meni. Ýok, ýa bolmady. Ýeňen gelip güýmetde howdy. Täzeden nikeli. Ýok, täzeden başlamaň. Nahar wagty boldy, ýörüň gidip nahar ýeliň. Şeýlemi? Wepajan? Han ýörüň nahar ýeliň. Soň dowam edýär. Han ýörüň. Han ýörüň wepajan. Gödelece. Durdumra dağı. Arkaýyn ýatyberin. Özüm gelip geçirerim. Sag bol. Sag bol. Gyýw çal eşitdiýämiň? Olagym senne keýwany. Ay uljanyň käbir bolşy, öz çağımydan mehilje çal. Keýwany, şu aýylyň soň kuwatlar bolşunyň ferýäňmi? Yaman içkin toraşyp ilgedek ýapyşýa bolyn. Oglumyz zaňgar bizden ogryn, okuwa giripdir. Goýsana. Senem şu bolşuňy düşünemek. Ýöne bir zat gepleseň ýöne aýul bey diýdi, aýul ey diýdi, başga zat bilen agamaýsyn. Be. Bilýämiň, oğlum öýlenenden soňam ýygyny düşürýärdi. Ine nakylyň aýlanyp guradyň. Wah, şu akmaýajany şulaň içini bilýim elekenim. Ha, şey. Kelle diýilen bir diňe gyýyň zorap bermek üçin näl? Käte pikir etmek üçin gerekdir.
Hello. Salam. Salam. Vay maksat. Salam. Ayul. Geldin mi sağaman? Hova geldim. Geleni aytmadın-lı? Size soğuğa da innidim. Sağ ol. Ejen bilen kakın gördün mü? Yok. Intege göremek. Onu hayal etmeyen yanlarına var ali. Olun gözleri yorladır. Şu ketçalın ekmekine çal. Şu ödek bir bana bor diyeydi. Bedel. Gelin şu gurrunu şu yerde kurtaralım. Men sana yok. Ne çekede ayttım. Ol bu profesör adam. Ondan sen yine burada düşün. Oğlumuzun şu dereceye yetmegini nehil kömekler etti. Yer bolya bardığımda, diydiğimde, ağaydın sana berilmeyeceğin ne bileyim. Biz bir çarva adamsın. Ol bir profesör adam. Bizim oğlumuzu şu dereceye yetiren adam. İnnem var kıyın diledek. Ha birden katı uğraymaz mı? Ondan boğuy, sen bu giden çölüne kovunacak mı? O bir şehirde öğünü öten Lukman mıydı? Kreder şu datları, yönü ödenini tutup otuyor. Tüveleme, seretsene. Bulara koşuğumur yal ümmünleşi otirler. Ne evleyinne? Bir hikmetçiga barıydı ya. Bular sizin yazıp beren dermanlarınızın birine mi çenlendirler? Maksat, sen neyten anmalar? Ondan bir yaşlığın arasına koşulup, entegolog ne fikir dediğini, onun birbirine el karayışını bilem dağı, ne el koşulacak olur? Neyme koşulma, gözünün ayranı. Ay koy sonay, o gurrun dönem gurrun mu olmay? Yaşlar da, olur adasının baha verip olma da. Oğlum oğudun aydanlı da. Bizim Taylan'ın aydım da, gövnü men aytta. Gül yarcak maşgala, öyürcek bolup buka, keç alıp kaçıp gitti. Ödül, inni şu gurrunu men. Keyvani, maktatçan el yere. Şuurun ağlaymalı. Maktatçan, bağlacığım. Kaka salam aleyküm. Maktatçan, hagamanca geldin mi oğlum? Maktatçan, bağlam geldin mi tamam? Okuğum hagama üstünlükü tamamladın mı? Tamamladım. Hay bolup dur. Hani gelin geçin. Geçin. Geç oğlum. Geç ağaydım. Berekella oğlum. Okuğum üstünlükü tamamlak geldi. Senden tamağı da şeyledir oğlum. Kakatı neymedir ha on adı o? Ha, oğlum da sonra verenler mi? Jurnalistler. Şu jurnalistler sonra verene yine de kalacak diye duydum. Karacanım kalmadı da. Ay yine belki ivani. Oğlum, tekşe jurnalistlere veren cevabım var. Men vatanıma dolanacak diyen gözlüğüm. Şu dediler, dedin defemi, böyle yetim. Berekella oğlum. Perhat, kaka perhat. Edilsen duydurman gelişin gali menem aytman gelenlerim. Durdum rada, salamu aleyküm. Aleyküm esselam oğlum. Geldin mi perhat? Geldim dost. Gözürüz, salamu aleyküm. Salam aybu. Sağman din zat diyorsunuz mu? Nahar vaktımdan moluptur. Ya şeygit aşıt tüne değilendir. Durdum rada, baş üstüne. Hadi yürü oğlum, yürü hani. Yürü gödeleci. Perhat, gelenin oğulaydı. Mene kelebin ucunu itirendirin dost. Sen entegim şu aygul aytıp bilmän ýörşüň mü? Sen o bu söýüşüň bilen çöle çykyp mejnun ýaly dälräýme birden? Sen oyun ýadyňa düşe. Men bolsa gatyçynym. Ondan men oňa näde baýdaýyn? Maňa galsa öýlenjegim däl dost. Durmuş maşgala gurmak üçin oňa taýyn bolmaly. Ýöne men muny kakama düşündirip bilemok. Oň düşünesem gelenok. Men hemme işim taşlap çöle gitsem mikam? Ona başarmayan dost. Han gaýglanmasana. Bir alajyn taparsy. Ýogsa de meni gepüýme utup barýanla sen. Hani, oýnuňa başla. Aýul. Ejem kakamyň saglyk ýagdaýlary nähili? Biraz dolgunypdyrlar. Olar bir da tabiinçilik edýär. Durnawady dowullaryna geçirseler belki sen garşylaryna gaýtyp durmasaň. O sen gelen netijene bagly bolar. Ýaşaýşa bolan anamym
Men adam sanyna oşulmagyma sebäp boldy. Akyl paýgaza eýerip, günär edildim. Durmuşa göz ýetirip başladym. Ýürek emrine eýeribem, wagtly bolasym gelýär. Men diňe arzuwma ýürekdeş, pikirdeş, dünýäde iň owadan gyýyp, aýul, sen bilen ykbalym goşup ýetip bilerim. Men näme, owadanmy? Sen dünýä ýüzüne nurana, gözleri şadyanım, iň owadan, kalby päkide ýarym sen. Men aşyk magşuklaryň arzuwly, wadaly ýürekleriniň arasyna düşüp ýaşap bilmer. Men o gyda wada beremok. Ol ejem bilen kakymyň arzuwy. Sen näme olan garşysyna gidip bagtly bolar söýjäň? Öňüme o görüllere az garaşdyrmansyn. Türkmenlerde ene atan haqqı, Taňryň haqqı diýýärler. Olar şunçaýly biderek geçirmäni gördüler. Olar sada adamlar, maňa düşünürler. Yok, düşünmezler. Sen bilmeýän zadyňam bar. Kakaň Durnawadyň kakasyna söz beripdir. Ol sözüni almasa gerek. Alar aýgul. Bide hiç zat böget bolup bilmez. Bolup biler maksat. Seňin aňatam ýagdaýy öwürlikli däl. Olara hatda tolgunmagan bolany. O näme diýdi? Saglyklary yaramaz diýjek bolýar. Biz näme? Şunça wagtlar görüşende pujos garaýmalymy? Sen baraladan enatan garşysyna gaýtmak, jedil, boyun bolmazlyk, sen ket çaldygyň. Beýdimi aýyl? Saňa duşanyň märi, durmuş ýüregimi, ýüregimiň emri bilen çöşledim. Bir tarapda enem atam, ýüregimiň töründe bolsa sen, men näme etmeli aýyl? Öýlenmeli. Durnawada öýlen. Meni ýatdan çykar. Taýlabaly bolsa menem atamdan geçmezdim. Seňem eneň ataňy näärde edip kapygadan gelin bolup girip bilmez. Onsoň men şäher dönmesim. Diýe sagmak, mal bakmak, çörek pişirmek. Bu durmuş men üçin ýat. Oýuma hyýalyma gelmejek durmuş. Olar tekraý adamlar. Men başarmam. Onda bar mesele men enem atam däller. Sen Howa men. Doğruda. Men sen hyýalyndaky durmuşy bagş edip bilmem. Men şäherli däl. Men myrsada owa boglany. Sen bu sözlerini hem üçin diýäňi düşündim. Hoş gal. Aýyl. Vaktin düşünmedim. Owadan tarptyrlar. Ödel beýläňi Ferit. Akmaýa janym an gaýdaýmaly etdi. Ünlükle kelimde hükman etirir dece. Aha, ünlükle diýen bol. Ha bu garlar ýediňe sürbaýlap berjek şeydim. Beýdip eljiredi berken kakyň kimiden gidetimidi gelmez. Gidetimidi gelmese awalada galaýyn. Ýarymda olam ýokda. Ay gaňara. Agdyňyzdy gepläbi. Aha, işi kim eder han ogul, işi. Agly ol dowar. Kim olur öýre howar. Ha biz barmasak geçilenmiz. Durdum burada uçtup çekre vermezmi? Dekmet çekmek kemin koymansınız. Bir adacık din camalında. Bir de dingden arasda hovatı gerek. Biliriyat təkib edin. Şikellerimin sığırdap durmata ayrılya. Kanıca sığırdadım gidecek bu kanıca. Keypine dincal vermeli. Oraydı ya. Naharın tayın, yatak çayın gül pürkülen yani. Dört yerinin var yani. Niyetin aydiyan keyvani. Diyordu aytmakan, diymekan, getiriyelerim, bitiriyelerim. Yani näme? Oğlumu da gül yazak, maşgal alsak, öymüzde de var şun yala eşiri. Hay, bir navasçan netiyip edip gelin edin aytek. Aslan bir oğlum, kıyız alınıp, kıyız verişleyen yer. Maksadyň Durnawady tanaýanny men bilýär. Bir kemsiz maşgalady, ada günü. Durnawad bagtlyk ediken. Tanayan. Sözüm yok.
Oğuy. Yönüsiz öz gaýgyňyzy edýäňiz. Mallaňyzyň gaýgysyny edýäňiz. Men ýüregimin kuysugy bilen işimiz ýok. Ay can oğul, biz senin öýermedik. Gıydı ýaňym gösürmedik. Halisin ýanymyzy ýere berdik. Mahalle uletimizi eýe çykmalam. Oğlum, razy bolsaňa biz seni öýermekçi. Razy. Ay, aýtdyma how razy boldy. Kunna var kelämýär. Ay, oňa sendi Lukman ýymy bizden ýadyma hadinsin alar. Bejergiňi bir alymda. Bejergiň soňalar. Mene düzüleýdi. Indi siz bize urtgat berdiňiz, biz öýmüde gaýdaly. Ýaxşy iş üçin ruhsat beräýmeli bu. Gödeleje, Durdumurad ağa. Men berýän dermanlarymy wagt-wagtyna içýäňizmi? Gıýdym. Maňa indi derman gerek däl. Otulaýdym. Bizini öýe gaýdaly. Akmaýajanyň gözi ýorla galandy. Hawa. Oğlum, indi mihmanhana tarap dur. Bir de minni ýoşaýmy tutaly. Hani bol oğlum, kenara bir çalt getir bizi. Maksat, inni sen aýtmasaň men aýtjak. Men inni sen bu syryň saklap bilemok dost. Düşünnosum men nädip dymp duraýyn. Daşyňyzdan men siziň bolup berişiňize haýran galýan. Erha. Men näde aýdaýyn? Hakym bilen ejem sağlyk ýagdaýlary gowdalýar. Men zarar bolmagy mümkin. Innem şey diýsem, düşünäýdi senem ýagdaýymy. Maksat, olar çarwa bolsalaram düşünürler. Düşünmeseler näme? Gowsy şu sor, şu taýda galsyn. Senden haýyş edýän dostum. Yeni keçalan edýän o keçal. Ojar ağa, durdu bir adağdan nire yerleştilerke? Aýtçy, mihmanhananyň mira bolmaly ho. Bir welaýatyň adyny aýdýady, ýadyma düşüň. Ojar ağa, bu binalyň oğudunluğu... Hakyky. Oha! Durdu bir adağı! Boho! Ojar ağa, deret durdu bir adağı. Akmaýa, geçeňim ba. Keýwary durdu bir adağı. Hawa, ojar wonşy dagy. Durdu bir adağı. Näme taklaýaňy? Kömek ýallaýmy? Kömek? Kömek. Ojar wonşy. Nire bir nire, ojar wonşy. Aleyküm selam. Nädip berk düşädi? Oy gitti, koşlamy gitti. Gitme. Yok, gitme, arkaýyn bol. Beýdim, senem berk geleýdim, akmaýa. Aleyküm, maklatja. Senem geleýdim bu. Hani yürüm, hani beyt bolagoda durmaly. Hani yürüm, hani yürüm. İçeri girelim. Şunu görüp, höz gözlemeden anmadım. Gelip ağırdığı esret diyor. Hey, Durdumurad sopon. Gidin gözündäki bir ýeň soltraýdy öl. Be, ay perde bolmanım ho. Yüzlön gözlöňü tomduk ýalat bile şey diýä welin. Ýylmany tu. Tomduk ýalat gaşýamy. Oýdum şey diýär. Ýogsa da gelen gidäp gowda atla welin. Bir mal garalarda näme bar? Kime goýup gaýtdy? Mal garan aladasyny etmedip aýtdym ahir o. Kömekçan bara. Hemmesi gülýäli. Durdu burada. Malyňdan arkaýyn bol. İkine tura goşdy. Bir ýerinim gon soýduk. Ay, kömekçan, seni sarap ho. Hani ýörgeýlenmäli. Beti ýerleşdirey. Ozar gowşy. Geleniňe gowwaldy. Taňar ýaşyl ödüp ber. Bu da şunu ödüp ber diýjek bolýar. Ya men aýtdym ahir ho. Durdu burada. Olar ýal döwletli sorsa. Ýa maş nöwreýinmidi. Ozar Ýok ente kömekçan. Howluk mahani jaýyňda otoňda bir ýerleşeli. Atom gürleşibi. Bolýa, Ozar ağa. Ozar ağa. Kimden bir otoga ýerleşek ha? Ay, bolar kömekçan. Kimden bir otoga ýerleşer bolýar şol. Hani ýörani. İhmanlar geldi ovadan. Tağ olayım. Hani Ojar nerede? Ojara... Ojar ağa. Yeni ýan kıyra çıktık mı? Be, näil bolaytdy? Ýörek hani yeni bark Ay, göreli? ne diýen ay? Menem sen ýüzüňe düşüp ho. Öňe ýöre ho, ýygy ýöremedi. Ay, şuda ho, ýol tapman aýlanyp ber ho, näme diýjek ay? Yerin hani. Mene, otoňyň açary. Durdumurad ağa. Maksat mihmanlar öz otoglaryna ýerleşdirsin, biz soň baraýar. Olur oğlum. Yer han Ojar. Be, açar oğlum. Saýdy uňam taýyndy. Ha, yer hani. Yer. Durdumurad ağa, bir mund aýak çekäýin da. Kağız gurrun amma.
Aladalı görünýär. Aýaňy depäň. Anyor, geçerliden geçäýmeli bol. Olagym senin ogul, aýdy ber. Durdum rada. Maksady da bolmak haňyz özünden bir radylyk soraýmaly kiniňiz. Aýaň eşdiňi de, men rady diýip durany. Men häzir size aýtjak zadym sizi begendirmegim mümkin, gynandyrmagym mümkin. Ýöne tolgunma. Size tolgunmak bolanok. Sen ogul, näme diýjek bolsaň aýdy ber. Näme? Men muny size näde aýtjamam bilemek. Men maksadyň gursagyny agyry köterip berişine dödemek. Ýöne men muny dostumyň hatirasyna aýtmaly bolýan. Ogul sen näme diýjek bolýan? Sen mut diýip durmada, Mustafa diýsene. Sen men ala edip oturma. Durdum rada. Maksat Aýguly diýseň ogrynça hoşamay garaýa. Kime? Ol Aýgul söýe. Aýgul mol söýe. Şu. Lukmany. Kerim Kıyadavçın ýydyny. Hawa, edilödi. Maksat sizi anjytmajak bolup aýdanok. Durdum rada. Näme boldy? Yok. Owa. Egenzimden ogul. Hey. Lukman diýdene. Onuň ýaly bolsa, Durnawatlara dälle. Kerem Kıyadavçylara gudaçylyk edip bermeýärmi? Siziň dogryňyzmy? Dogry mogul. Onda men dostum maksady begendiräýinmi? Begendiräýär ogul. Gyýdym, Aýguljan, ýene bir pikirlenip gör, balam. Belki gitmersiň. Eje, meni iş tejribämi ýokarlanyrjak diýip aýtdymy? Kakamy murady boldy. Wagşy kakan kiňi men halit etdiňizde. Gapyny ödüm açaryn. Baryan. Mümkinmi? Way gözel. Sona salam elik. Älik salam. Way salamanlyk. Oňorupsyňyz. Siz nere? Bu ýerler nere? Aýdym gaýdy berdik. Oňorupsyňyz. Orgulmasyňyz gelinler. Gelin geçiň töre. Töre geçiň, bosagada durma. Geçerin. Aýgul. Gözel laýdan da geldi. Saçak ýaz ber bala. Bolýaýjy. Sonacan, çay su diýip azar edilmesine. Bize habarlyja geldik. Habaryňyz bolsa aýdyp oturuň. Aýguljan ýaly gelinimiz bolsa depäme täze etjek. Mene oglum maksady üçin Aýguljan sormaga geldim. Şey diýseňizler, tügeleme maksatçan gaty gowy ýigit. Eger kakas rady bolsa, Aýguljanyň özüm rady bolsa, mene garşy däl sona. Şeýlemi? Taňryal kadyn. Lukman gelinimiz bolsa, näme armanymyz bar? Hawa şeýle. Vatan içine senin keşfin, bedat menin bütün ömrüm. Asman demin bedap yedin, yazarın men seyyansızım. Ol baltımı ak keptirir, olup dolsun yüreklere, rahatlığın şemaları. Ene ýaşullar, eneler, ene hormatlar kadamyň ilmide sowat beren uçurna malyp geldi. Töwereme neti besin. Toy yarasın. Hormatly kahraman prezidentimiz bu zama iyi düşün ala dedi. Arkadağımız yapyan ine bizi begendirdi. Bugün mine hovam mendiline. Ine gowur sorarak gelsiniz mübarek bolsun. İyi Türkistan toydan bolsun. Arkadağın yol bilen götürüldü bu asmana. Makul bilseňiz, şu uçoruň gelejegini ýaşlanmadan antak nähil bolýar. Bolýa. Gaty gowy. İyi jagalayma. Bir taraf
Ayrılık yolu bilen dünya çıkar Türkmenistan arkadağın adı bilen bir bağıtlı vatan bilen arkadağın yurdum bilen yürgedeni evinden arkadağın yolu bilen bir bağıtlı vatan